Hyzmatdaşlyk we ösüşade bilen ýurdumyzda ilkinji geçirilýän şu gezeki köpörli halkary sergi, gadaklanma billeri ýandaşlar ýurtly taraplar bilen öýdary behbete hyzmatdaşlygy ýoly goýmaga, ýurdumyň hususy öňünmändirjileriniň işe we mümkinçilikleri bilen tanyşdyrmaga gönükdirilendir. Sergi ýurdumyzyň we daşary döwletleriň ýeri kärhanalarynyň ýüze golaý öýdanyň diwarlyklary we atnaşýalary. Köpörli serginiň açylış dawarasy ýederjilik toparlarynyň aýdym sala çykyşlaryna wesenli. Soňra bir ýygnananlar hormat prezidentimiz arkadaly gahrman terdarymyzyň hyzmatdaşlyk we ösüş adly köpörli halkara sergisine atnaşlara iýeren gutlagyny ulry hürmetlikle dinlediler. Döwlet başçymynyň gutlagyna notal şeýaly berhara döwletimiziň ykdysadyetini dünýä ölçeklerine laýyklykda döwre batlaşdyrmakda, täze tehnologiýalary, innovasiýany we ilmiň iň soňky gazananlaryny ornaşdyrmakda halkara hyzmatdaşlygynyň ähmiýeti diýsem oladyr. Şonuň üçin Türkmenistanda halkara derejeli sergiler, ilmi maslahatlar, işäwler duşuklary giňerimde geçerliýär. Bolsa dünýä ýurtlary bilen burada uzak geljege nazarlayan atnaşyklary ýoly goýmaga ýardam edýär. Ähli ösüş ýurtlaryň arasyna anyp balyan hyzmatdaşlyk bilen aýrylmaz baglanyşlar. Halklaryň hoşnetli gatnaşyklary dost soganyk ananyşmak ýüregleriniň berkligi bolsa, öýdary behbetli hyzmatdaşlyk gorşawyny emele getirmekde esasy gymmatlyklardyr. Berkara döwletiň täze ýamynyň galkyş döwründe watanymyz hemişelik bir tarap döwlet hökmünde dünýä döwletleri bilen dost soganyk gatnaşyklary ýoly goýup, sewit we ähli ösüşe münasip goşan goşýar. Garaşdy hemişelik bir tarap watanymyzyň ykdysadyetiniň ýokarda öpgende ösmegini öpüşetmek we işiň maýy goýum siýasatyny alyp barmak, halkymyzyň ýaşaýyş durmuş şertlerini hasa gowlandyrmak maksady bilen ýurdumyzda giň gerimli döwlet maksatnamalary, milli we sewit behbetli ýeri tassamalar durmuşa ýaşarýar. Berkara döwletiň täze ýamynyň galkynjy Türkmenistany 2022-nji, 2050-nji ýyllarda durmuş ykdysady taýdan ösdirmek milli maksatnamasyna daşary ýurtmaýy goýumlaryny giňden çekmek eler tutulýan ugurlaryň biri bolup durýar. Bu wagtda ýurdumyzda hukuk binýady halkara ülgülerine laýyklykda döwür batlaşdyrylyp, daşary ýurtly maýdarlar üçin ýeňillikler we teklipler gözüňe tutulýar. Şeýrede awraýly halkara goramalar hemde mali düdümler bilen hyzmatdaşlyk ýerigdel ösdirilýär. Bu giň meşgul halkara sergi uzak möhletden hyzmatdaşlyga gadaklanma billeri ýan taraplaryň öýdary behbetli gatnaşyklaryny pugtalandyrmaga, täze hyzmatdaşlar bilen bilelikdäki hereketleri ýoly goýmaga itergi berer. Öňde goýulan maksatlary ýetmek üçin daşary ýurtlardan getirilýän önümleriň ýerini tutýan önümçilik düdümlerini kemale getirmäge, eksport uğurly önümleriň mukdaryny artdyrmaga, ýerli çiň malyň esasyna onuň görnüşlerini giňetmäge, täze iş orunlaryny döretmäge, sany tehnologiýalary ornaşdyrmaga gönükdirilen maksatnamalar işçiň durmuşa ýaşarýar. Şuna ören oly tejribe we innovasiýalary eýe bolan dünýäniň durly döwletleriniň öňünde barajy işe ýurt toparlary bilen hyzmatdaşlyk gatnaşyklaryny giňetmäge aýratyn ünsürliýär. Şolaryň tejribesi köp sany bilelikdäki maýy goýum tassamalary amala aşyrylyna üstünlikli peýdalanyp bilinär. Bir yerde gorkuldan almayı işläp taýýarlamalar durly podoklarda durmuşa ýaşalýan innovasiýon tassamalar Türkmenistanyň serişde taşytlamaň we ekologiýa howpsuzlygynyň ýokary görkezejleri bolan tehnologiýalary giňden ornaşdyrmaga maksady okunu geçýänine şaýatlyk edýär. Şeýerlikde hyzmatdaşlyk we ösüş adly köpörli halkara sergi ýurdumynyň ykdysady kuwatyny dünýä giňişligine mahabatlandyrmakda halkara işe-urak giňişleriniň mühim merkezleriniň biri hökmünde paýtagtymyň eýlän orny hasa berketmekde ähmetli çäre urlar.